الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة خلفائي الراشدين وعضوا عليها بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وصدق رسوله النبي الكريم الأمين أولاده في داره أعداؤه في ناره صديقه في غاره ذاك الولي المحتشم من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى من وصفه نور الهدى من كفه بحر الهمم أكبادنا مجروحة من صيف حجر المصطفى طوبى لأهل بلدة فيها النبي المحترم Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musalman byraderler Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň on bäşlenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ünwany Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga Ansar we Muhajirin sahabai kiram ridwanullahi taala aleýhim ejmainleriň hemmesi beýat edip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna janyşin, halyfa, emir mukarrar edip we olarga itaat edip, Yslamyň we Kuranyň hyzmatlaryny piş alyp gitmekligi barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fanydan rehlet edenden soň, şol gününde duşenbe gün bul habar sahabai kiramlaryň gulagyna ýetişenden soň, Sahabai kiramlaryň hemmesi gam-u, derd-u, perişanlyg-u, haýranlyga mubtala boldular. Hiç haýsy näme etjegini bilen ýokdy. Gamginlik-u, perişanlyk daglar şekilli bularyň üstüne Münüp, her kaýsysy her gam-u her derde mubtala boldular. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhuga Allah subhanahu we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge, dini islamga, Kuranga eden hyzmatlary, yhlaslarynyň berekedinden Allah subhanahu we taala Bularga sabyr, howsala, ferasat, danyşmentlik nesip edip, gerçi bularyňam gam-u derdi başga sahabeýi kiramlardan görä zyýadaty, bazy hem Allah subhanahu we taganyň fazly bilen sahabeýi kiramlaryň hemmesini ittifak-u ittihad edip we sahabeýi kiramlarga tesella berip, sahabeýi kiramlaryň Dertlerine merhem bolmaklyk bularga nesip boldy. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek didarlaryny görüp, wapas Mesjid-i Nebewige gelip, sahabeýi kiramlarga tesella berdiler. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu gamginlik we perişanlykdan ýaňa gahary intiha derejä ýetip durdy. Olary hamuş etdiler. We soň aýtdylar ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň indi tejhizu tekfini mübareklerine şuru etmämiz gerek. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň döşündäki, zimmesindäki mes'uliýeti bizleriň özlerimiz indi piş alyp gitmämiz gerek diýdi. Çünki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ta ahyr ömürlerine-ça bizler üçin hyzmat etdiler diýdi. Dini Islam üçin Kuranyň neşr-u işaaty üçin gan dökdüler, jan berdiler, gijeler ukylardan galdylar. Bizlere talim-u terbiýe berdiler. We bizleriň içimizde Allahtalaryň dinini, şeriaty, Kurany, hadysy goýup gitdiler. Bizler hem şol Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýoluny mähkem tutsak, Allah subhanahu we taalanyň dinini, şeriatyny mähkem tutup, Allah subhanahu we taalaga ýapyşsak, bizler hem Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň baran jaýyna baryp, Allah subhanahu we taalaň huzurynda öz pygamberlerimiziň didaryna ýetişeris diýip, sahabeýi kiramlarga tesella berdiler. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň inagalary Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň tejhiz-u tekfinlerine masruf boldular. We ansar sahabalar bular öz işlerinde Sakyfeý Beni Saide diýerdi. Hazreti Sad ibn Ubada razyýallahu taala anhunyň mehmanhanasynyň alynda bir ketdeken çöwkende gurşalandy ki şonda oturyp ansar sahabalar meşwere alýardylar. Duşenbe gün Peýşin namazdan soň namaziger bilen peýşin ortalykda Ansar sahabaýy kiramlar öz işlerinde meşwere aldylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýadan rehlet etdiler. Indi bularyň jaýyna diniň, Kuranyň hyzmatyny etmeklik üçin Ummaty Muhammedi sallallahu aleýhi we sellemge rahbar u rahnamalyk etmeklik üçin kimi intihap etmek gerek? Ta ki ummatyň özi tafrika u iftirak u teşeddutdan nejat tapsa, ummat muttafik bolsa, ummat Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýoluny mähkem tutsa. Bir nepere ittifaklaşyp, pygamberlerimiziň jaýyna janyşin etmekligimiz gerek diýip meşwere etdiler. We muhajir sahabaýy kiramlaryna hem dawat berdiler, şol mejlise iştirak edip, hemmeleri öz raýlaryny, nazarýalaryny piş edip, bir ittifak we ittihadga ýetişmeklige wesile bolsalar. Çünki bul iş gaty muhimdi. Her tarapdan Islamyň, Kuranyň duşmanlary kemindedi. Munafyklar, ýahudlar, nasaralar, badiýenişin, seňdil araplar, Täze musulman bolanlar her kaýsysy her tarapdan muşkulat ijat etýärdiler dini islamga. Şol jihetden musulmanlarga indi öz işlerinde bir emir dikläp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir janyşin mukarrar edip, Islamyň baýragyny serbulend edip, diniň hyzmatyny piş alyp gider ýanak bularga bir serferest-u, emir-u, rahbar-u, rahnama-u, kaid zerurite. Şol jihetden bul barada bularynyň özi meşwer etdiler. Wagty ki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga habar ýetişdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu özleri Hazreti Omar razyýallahu taala anhu we Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu taala anhu bul ikisini alyp Sakyfeý Beni Saida Hezreti Sa'd ibn Ubada razyýallahu anhunyň çöwkendesine bardylar. Görseler, köpüräk ensar sahabalar we bir azrak muhajir sahabalar jemlenşip şo ýerde meşwere edip dur ekenler şu barada. Bil-ahyra her kaýsy öz nazariýalaryny, öz raýlaryny piş etdiler. Hazreti Abu Umar razyýallahu anhu aýtýar ki, Men turup bazy maslahatly gürrüňleri aýtjak boldum diýýär. Amma Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu meniň elimden tutup oturtdylar, Eý Omar! Seniň gaharyň tiz, sen bir gaty gep aýdyp goýarsyň. Musulmanlaryň ortasynda Hudaý nahasta bir naittifaklyk wukuwa gelmesin, sen jaýyňda oturgynyň diýip aýtdy diýer. Men turjak pillamda meniň elimden tutup pes oturtdy diýer. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ensar sahabalaryň hemmesiniň raýlaryny, nazariýalaryny eşidenden soň jaýlaryndan turdular diýer. Allah subhanahu we taalaga hamdu sana aýtdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge durud aýtdylar. We yzyndan ensar sahabalaryň barasynda pygamberlerimiz Olaryň taryf we tawsyflaryny iki edipdi, hemmesini Abu Bekr Siddik razyýallahu anh beýan etdi. Ensar sahabalarga aýtdy ki, Eý ensar sahabalar! Wakyan sizler Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge puştubanlyk etdiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Mekgäniň kowumlary öz inagalary çykaryp goýberen pillasynda sizler gujak açyp jaý berdiňiz. Muhajir sahabalara sizler öz güni güzeranlaryňyzdan taksym edip ýarymyny muhajir sahabalara berdiňiz. Sizler Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we onuň muhajir sahabalary üçin janyňyzy daryg etmediňiz, malyňyzy daryg etmediňiz, ahli-awlatlaryňyzy daryg etmediňiz. Zindegiňizi daryg etmediňiz. Sizleriň eden hyzmatlaryňyz nihaýat kän. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek agyzlary bilen aýtdylar ki, Eger Ansar sahabalarym hemmesi jemlenşip bir derä tarap gitse we başga tamamy dünýäniň ynsanlary bir derä tarap gitse, men Ansar sahabalarymyň giden deresine giderin, ýagny şularga himaýat ederin we şularga meniň özüm. Kömek ederin we şularga şu rakam muhabbet etýerin diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sizleriň taryf we tawsyflaryňyzy beýan etdi diýdi. Amma, eý Sad ibni Ubada, seniň özüň öz gulagyň bilen eşitdiň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mejlisinde Pygamberlerimiziň aýdan gepini özüň eşitdiň ki, Pygamberlerimiz aýtdy ki, Hilafat we meniň janyşinligim meniň kowumym Kuraýşdan bolmaly. Diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri aýtdylar, muny sen eşitdiň diýdi. Sad ibn Ubada razyýallahu taala anhu Ansar sahabalaryň moýsefiditi, hakgüýti, hakparastdy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabai kiram, muhajirin, ashabi sufalardan bularynyň difa etýärdiler. Günde Iki düýäni soýup, bularyň o sadaka berýärdi. Bularyň işiginiň agzynda kassabyň özi günde her kimiň göşi ýok bolsa, Sa'd ibn Ubadanyň sadakasyndan alyp gitsin diýip, iki düýäni soýup gygyryp oturýardy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ashaby Sufanyň Jemagatlaryny on nefer, on bäş nefer, 20 nefer gün dagşam öýüne alyp gelip mehman etýärdi, wezipe berýärdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ensar sahabalar aýtýardy ki, mana şu rakam dine hyzmat eden adam, şu rakam Kur'ana hyzmat eden, şu rakam Resulullaha hyzmat eden, şu rakam Ashabi Suffa hyzmat eden, şu rakam muhacir sahaba hyzmat eden, gijäniň ýarymynda gylyjyny ýalaňaçlap Pygamberiň işiginde durup paýra eden, mana şul Ensar sahabalaryň reisi, Ensar sahabalaryň serdary Sa'd ibn Ubada pygamberlerimiziň jaýyna janyşin bolmaklyga mynasyp diýip meşwere berdiler. Amma sahabai kiramlaryň hiç haýsysy ketdeligi Halan ýokdular. Mansabu çökine öz garazy şahsyýeti üçin halan ýokdular. Şol jähetden Saad ibn Ubada bir agyzam geplän ýokdy ki, Ha, seýe, men sizlere ketde bolaýyn, meni sizler intihap ediň, maňa sizler raý beriň, ýok. Ümsüm hamuş eşidip otyrdylar. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu aýtýar ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gamu derdinden ýaňa meriz bolup ýykylyp galan ekenler Saad ibn Ubadanyň özi endamlaryna kempeni çolap muny sahabai kiramlar goltuklaryna girip alyp gelen eken şul märekä bolmasa öýüniň ýanyndaky çöwkendä gelmäne ýaraman kesel bolup galan ekendi. Wagty ki Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň bul beýanyny eşidenden soň Sa'd ibn Ubada razyýallahu anhu azajyk geplediler. We aýtdylar ki, Eý Abu Bekr Syddyk doganym, sen bekulli rast aýtdyň. Sen Syddyk sen. Sen Resulullanyň ýary gary sen. Resulullanyň wepadary sen! Menden görä seniň fazylatyň zyýatrak. Men mansabu çökini halam ýok, men ummatyň muttahidu, muttafyk bolup, islama pişraf bermekligini halaýaryn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Menem gulagym bile eşitdim. Seniň aýdan hadysyňy, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan şul mübarek geplerini eşitdim. Meniň janyşynym Kureýş kowumdan bolmaly diýip aýtdy. Bizler Ansar sahabalar, bizler Kureýş kowumdan däl. Şol jähetden eý Abu Bekr, özüň bir nefer Resulullanyň jaýyna taýyn etginiň, men we meniň kowumlarym şonuň yzynda, Resulullanyň yzyndaky şekilde bolup istada bolarys diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana muňa ittifaklyk diýilýär aziz kowumlar. Muňa ittihatlyk diýilýär. Muňa hudguzerilik diýilýär. Muňa öz haýsyýetini, yzzatyny, abraýyny, roluny gurban etmeklik diýilýär ýene bir musulman dogany üçin. Saad ibn Ubada hemme ansar sahabalar raý berip otyrlar. Hemmesi muny ketde diklejek bolup otyrlar. Lekin Sa'd ibn Ubada Hazreti Abu Bekr Siddik muhajir sahabany öňe sürýär. Resulullanyň bir agyz aýdan gepini tamamy sahabalaryň raýynyň üstüne terjih berýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Özüniň halyfa bolmaklygyna, emir bolmaklygyna, rahbaru rahnamaýy kowum bolmaklygyna Resulullanyň hadysyny terjih berip aýtýar ki, ras aýtdyň aý Abu Bekr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem janyşyny Kuraýşdan bolmaly. Men Pygamberimiziň zabanyndan bul gepi eşitdim. Şol jähetden sen hem hemmämiziň reisimiz, hemmämiziň moýsefidimiz, hemmämiziň emirimiz. Sen özüň bir neferi intihap etginiň bizler şonuň eline beýat edeli, şony Resulullanyň jaýyna jaýnyşyn edeli diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Allah subhanahu we taala tamamy ummaty muslimaga, tamamy musulmanlarymyzga sahabalaryň ittifaklygy şekilli ittifaklyk nesip etsin. Amin diýiň owazy belent. Sahabalaryň muhabbatu, hamdertligi, gamharlygy şekilli hamdertligi, muhabbatu, gamharlyk nesip etsin. Amin diýiň owazy belent. Amin diýiň hemmeleriňiz yhlas bilen owazy belent aýdyň. Wagtyky tamamy sahabalaryň hemmesi Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhuga muntazirdiler ki indi bular näme paýsal etýärkä? Bular kimi intihap etýärkä ki bizler şoňa beýat etsek diýip. Bilahyra Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu bir sellem oýlanyp we çotlanyp durandan soň Hazreti Ubeýde ibn Jarrah radiyallahu taala anhu Abu Ubeýde ibn Jarrah radiyallahu taala anhu we Hazreti Omar radiyallahu taala anhu her kaýsynyň ellerinden Tutdular. Bir eli bilen Hazreti Omary Faruky tutdular. Bir eli bilen Abu Ubeýde bin Jarrahy tutdular. Turuň jaýyňyzdan diýdi. Ikisini zordan jaýyndan turuzdy we aýtdylar ki, mana şul iki neferiň birini men intihap etýärin. Sizlerem mana şul iki neferiň birini intihap ediň Resulullanyň jaýyna şul kaýmakam bolsun diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Çünki birine Resulullah Faruk diýip lakap berildi. Islamyň baýragy şunuň musulman bolmaklygy bilen serbulant boldy. Küfür bilen islamyň ortasynda şul jowanlygy bilen, arbaplygy bilen, moýsefitligi bilen, serdarlygy bilen küfür bilen islamyň ortasynda fark berdi. Resulullanyň elinden tutup Hana-i Kaba eltip namaz okutdy. Islamyň baýragyny serbulant etdi şol jähetden Omar hakdar. Wa Abu Ubaýdaga Resulullah Aminul Umma, Ummatyň amanatdar serdary moýsefidi diýip lakap berdi. Mana bul hakdar şul ikisiniň birisine sizler beýat ediň. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna janyşin dikläli. Islamyň baýragy ýykylmasyn. Musulmanlar ortasynda ihtilaf peýda bolmasyn diýip şo diýdiler. Wagtyky Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh şö diýenden soň Hazreti Omar Faruk razyýallahu anh aglap oturdylar. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah aglap oturdylar, pes jaýlarynda oturdylar. Gözlerinden katra-katra ýaş jary boldy. Soradylar ki, näme üçin sizler bökýärsiňiz? Aýtdylar ki, Bizleriň içimizde Abu Bekr Siddik barka bizler Resulullahyň jaýyna janyşin bolmaklyga hiç liýakatymyz ýok diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Abu Bekr Siddik bolup dursa, Omar Faruk aýtdy ki, men bul işiň bolajak bul wezipä laýyk däl. Abu Ubeýde bin Jarrah aýtdy ki, Abu Bekr Siddik bolup duran pillasynda biziň içimizde biz bul mesuliýete laýyk däl diýdiler. Ikisi hem aglaşdylar we mazeret dilediler. Subhanallah diýiň owazy bilen. Garaň, sahabeý kiramlar mesulyýetden kança gorkýardylar. Mansab-u çöwküden kança gorkýardylar. Serdarlykdan kança gorkýardylar. Munuň gaty mesulyýeti kän aziz kowumlar bir bir kowumga baş bolsaň, moýsefit bolsaň, serdar bolsaň, erbap bolsaň, Munuň sagyryndan, ýetiminden, ýesirinden, biwew-biçarasyndan, mesjid-u medresesinden, hafyzlaryndan, molla-beşerlerinden kyýamat gün senden soralmaly, näme hyzmat etdiň moýsefit bolup? Näme hyzmat etdiň arbap bolup? Näme hyzmat etdiň kumandan bolup? Näme hyzmat etdiň reis bolup? Näme jogap bereris kyýamat gününde? Şol jähetden her kime ki Allahtagalanyň özi şul wezipäni Tabşyrypdyr, moýsefidi kom bolan, arbaby kom bolan, serdary kom bolan, komyň öňüne düşýon bolan baýat ki bul mesulyýeti hifazat etsinler. Garaň sahabaýy kiramlar nepbelan bul mesulyýeti gerdenine aljakda bolup aglaşýordylar. Birek birini öňe sürýordylar. Bil-ahyra hamuş mejlisde hiç kim turan ýok, mana men Resulullahyň jaýyna janyşin bolup, bul agyr ýüki men gerdenime göterjek diýip, ketde-ketde moýsefit sahabalar bar, kowumyň ketde-ketde edermenleri bar, serdarlary bar, hemmesi aglaşyp otyrlar, kim indi Resulullaha janyşin bolarka? Hezreti Omar razyýallahu anh gözüniň ýaşlaryny syryp pes jaýlardan turdy. We aýtdy ki, Ýa maşerel muslimin! Tefsiri El-Bidaýe we Nihaýada nakyl eden Kitaby El-Bidaýe we Nihaýe, Taryhy El-Bidaýe we Nihaýada ki Allama Imaduddin ibn Kesir Tefsiri Tefsiri ibn Kesiriň musannifi bu taryhy ýazan muwassak taryh. Muwassak sirat Munda ýazan ki Hazreti Omary Faruk razyýallahu taala jaýlaryndan turdular we aýtdylar ki ýa maşaral muslimin eý musulmanlaryň jemaaty inne awlan nasi bi amri nebiýillahi sallallahu aleýhi we selleme saniýetneýn iz huma fil gar Menem sizlere öz bir raýymy, nazarýamy piş edeýin diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň şul emrine, şul jaýyna janyşin bolmaklyga, pygamberlerimizge halyfa bolmaklyga pygamberlerimiziň ýary gary Allah Taala Kuranda oňa saniýesneýn diýdi. Ikiniň ikilenjisi, ýagny pygamberiň yzyndan ikilenji nefer diýip Allah Taala Kuranda aýdan. Ana şul Abu Bakryň özi, As-Sabbaku, ki munuň özi hemmämizden owwal musulman bolan, Al-Musinnu, bizleriň ýaşulymyz ýaş lihazyndanam, ana şunuň özi hakdar ki sizler şuňa beýat ediň. Men bizleriň şuňa etimadymyz bar, şul adam hiç billasynda zerre barabar halaça hyýanat eden ýok, indi hem bizleriň dinimize, bizleriň kowmumyza, milletimize hyýanat etmiýor. Şundan başga bir işi başaryp biljek adam men tanym ýok, şuňa beýat ediň diýdi. Yzyna aýtdy ki, Aýtdylar ki, Alestum ta'lemuna enne Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem kad amara Aba Bekrin en yeummen nasa Aýa sizler bileňiz ýokmy Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özleri meriz bolup mesjide gelip bilmedik pillesinde emretdi ki Abu Bekr namaz bersin diýip. Öz zindeliginde bizleriň öňümize Abu Bekr düşürdi. Abu Bekr bizleriň öňümizde imam etdi. Şol jihetden Fe eýýukum tatibu nefsehu en ýetekaddeme Aba Bekrin Sizleriň kaýsyňyz halýarsyňyz ki Abu Bekrden öňe düşüp Resulullahyň jaýyna janyşin bolsaňyz diýdi. Wagty ki, Hezreti Omary Faruk şo diýenden soň sahabalar aýtdylar ki, onuň hemmesi tasdyk etdiler ki, Abu Bekr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jaýyna janyşin bolsun diýip, Subhanallah diýiň bawazy belent. Saad ibn Muaz aýtdy ki, Absit ýedeke ýa Abu Bekr! Eý Abu Bekr, men Ensar tarapdan Meniň özüm wekalatan özüm tarapdan asalatan beýat etjek saňa elimi uzatgynyň eý Abu Bekr diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Abu Bekr Syddyk Hazreti elini uzatmady. Hazret agladylar. Men sizleriň içiňizde bul mesulyýeti göterip bilmiýoryn men muňa laýyk däl. Hazreti Omar razyýallahu anh zordan ellerini tartyp, ellerini uzatdylar sahabalar zordan ellerine beýat etdiler Sakyfeý Bani Saideden Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana bolsa sahabaýy kiramlaryň halaty şunça mesulyýetden gorkýardylar we şunça bularynyň özi mansabu çöwkeden gorkýardylar ki munuň jogabyny kyýamat güni Allanyň huzurynda aýtmak gaty gyn bolmaly diýip. Bilahyra Abu Bekr Syddyk razyýallahu anh elini sag ellerine Omary Faruk razyýallahu anh tutup durdylar uzyn edip. Abu Bekr Syddyk aglap bihuş bolup galdylar sahaba-i kiramlar munuň elinde jowklary jok jemaatlar jemaat gelip beýat etýärdiler ki Resulullanyň jaýyna Abu Bekr Syddygy bizler intihap etdik we şunuň yzynda bizler istada hemmämiz şuňa muttafyk bolduk diýip Subhanallah diýip awazy belent ana şu rakam Bularynyň özi sahabalaryň içinde hem her kança bir gerekli, her kança bir mahbub, hemmäniň söwüp durany, hemme sahabany ittifak edip duran bir çaryýarlaryň awwalkysy. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň bul eden hyzmatlaryny, yhlaslaryny, wepadarlyklaryny dini yslamga Öz ýatlarymyzda saklap, şularyň ýollaryny mähkem tutmaklyga hemmelerimize Allah Taala towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmatike ýa erhamer rahimin.